Assalamu alaikum hörmetlik qarindaşlar. Men tövende muşu hazırkı biz 11-nji aýynyň 6-njy güni Jenwäde bolýan namaýyşga, Jenwädeki aýdyrymga kelgen qarindaşlarymyzga bu ýol körsetmesini düşündirmekçi. Aýdyrymdan çykgandan keyin ýokurgydek orunlarga, ýani gaýsy ýönleşge meňiş, kandak meňiş, Şwitsariýa pulyny işletidi. Ýawrony teşidigan orun, ýawroga, ýa-da ýawrony Şwitsariýa pul almaşdyrdygan, dollaryny almaşdyrdygan, pul almaşdyrdygan orunlarga berip, şeýle almaşdyryp alsak bolady eger pul nima işimiz bolsa. Andan keyin biletni aýroplan biletimizge awtomatik bilet almaşdyryp boliş ýeri bar eken, aýna hazır körsetken ýerdiki. Şu yerden avtomatik biz biletimizni almaştırıp alsak, avtomatik bilet talep kılıp poyizga çıkıdığan. Poyizda bir biket arkalıklam, meňiş arkalıklam nimege barmyz? Jenwäniň merkezige barmyz. Bu merkezden bizniň namaýyş kılışga jygyldygan orunumuz 15 minutlyk ýol. Demek, umuş 15 minutlyk ýol jarýanynda biz anandan keyin bu ýolnyň ýana dawamyny közüp berişke qarindaşlarymyz orlaşdyryldy. Ýani bu ýerden taki muşu aýdyrymga çykkanda bir qarindaşymyz anandan keyin ikinji poýuz almaşgandan keyin üçünji poýuzdan düşkendik orundan ýani biz jygyldygan köl, su buýy tarapga maňylan ýerde, su buýda ýani bir 4 orunda qarindaşlarymyz gaýsy xil şekilde boldy deseňler, kulaga bayrak, bizniň aýolçuzlyk kök bayragymyzy elgan halatda şu ýerde bizni saklap durdy. Şu biz bayrakny nişan kılıp, eger ýoldan adyşyp gidip gep kalsak, şu bayrakny köýgen haman şu ýerge berip, şu qarindaşlarymyzdan ýolunyň tarapyny sorsak, qarindaşlarymyz bizge ýoluny dawamlaşyny, liniýasyny közüp berdi qarindaşlar. Şunuň üçin biz şu ýerge bargandan keyin şu noktalara dikkat kılsak naýat ýaxşy. Bu programma nimeninki? Şu başkalar tarapydan YouTube çykyrylgan video eken. Biz şunundan paýdalanyp, muşu liniýa okşaş bolganlygy üçin biz qarindaşlarymyzga bunaňa bir awaz kirgizip bilen bu nimeni düşündirişke tirişip atymyz qarindaşlar. Onuň üçin bunaňa bir dikkat kılsak, yani kendin bäzi bir til jihatdiki ýa-ki hatlarıma okşamaydy, her döwletniň laýyk nimesi bolgandykin şu jihatdiki okşaşmaslyklarga hem-de nimeden arylyp gitip ýolda hata meňep kılıp, çünki 6-njy slaýd degende düşüdigan qarindaşlarymyz bar, degende bardygan, keşde gaýdydygan. Şoňuşga bu ýerde nimeden hata bolap kalmaslyk üçin bu şekilde körsetmeli bar videony tanlap şunundan paýdalanyp atymyz qarindaşlar. Onuň üçin şunundan birge aeroportnyň ismi Kontrin aeroport eken. Biz aeroportdan çykyp oturup poýuzga düşüdigan ýerniň ismi Gare Cornevin diýdi. Men latinsini mundalam okudum. Qarindaşlar, muşunga dair nimelerni biz meňişden burun Google'dan izlep tepip, Google'dan özümizden düşündiğen döwlet tilde bir dikkat kılıp alsak, liniýany belgilep alsak, naýat ýaxşy dep garaýman qarindaşlar. Biz qarindaşlar gulaýlyk boluş üçin dünýä Uýgur Kuruluşy tarapyndan düşüdigan orunyň adresi, hemme nime iňek täminlendi qarindaşlar. Şunu bilen birge bununla dair programmalar işlenişi mümkün. Şuna osman mani biz özümizden awaz şeklinde bir kolaylık bolsun üçin egiz tilde düşündirişke küçümizden beriştirişdik. Şuna bilen birge
bir hafta qolgan vaqtida havo rayining aniq ma'lumoti chiqadi, Alloh xolisa. Shunga biz shu vaqtida quturishni loyiq topdik. Shu kunki havo rayiga munosabatli o'zimizning nimalarini mana bu yerda mau Talla bozordan bir narsa lozim bo'lsa, suv, u bu Talla bozorining o'rnini ko'rsatib beribdi. Shuna bilan birga kiyim-kechaklarimizni qanday shaklda kiyib kelamiz, qalin yomg'irlik bo'lamdi, yomg'irlik kunlik va yoki yomg'irlik chopon ilib olamdiq. Chunki endi hozir shu bizning Yevropada hozir shu qish mezgiliga qarab kirib boramiz. Bu mezgilda yo'l yaqin ko'proq bo'ladi. Bizning davlatimizda shundoq, shu bilan birga mana mau pastdan tushgandan keyingi mana poyezd bekiti, aeroportdan kelgan poyezd bekiti mana o'sha yerdan poyezdga chiqishni ko'rsatyapti. Shunga bilan birga biz poyezdga bu yerdan chiqib, belgilangan bekitimiz Gari Kornevel degan yerda tushib qolsak bo'ladi qarindoshlar. Qolgan ma'lumotni yana davomli anglitishga deyishga tirishimiz qarindoshlar.